Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň Respublika hökümine düýbüniň tutulmagynyň 96-njy ýyl dönüminiň fonuny oktýabryň aýagyna efire giden dünýä türkmenleri gepleşigi Sowetleşme prosesiniň türkmen durmuşyna ýetiren täsirinden söhbet açdy. Gepleşik bu prosesiň oňy ýa-da oňoýsuz täsirleriniň ikisine de obyektiv çemeleşmäge synanyşdy. Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Harly 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabr güni Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň döredilmegi barada açylan söhbetde bu döwrüň edil öňü tyrasyna 20-nji asyryň 2-nji 10 ýyllygyna Sewitde geçirilen milli bölünşigiň öň ýanyna Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasynyň dargadylmagyna we bu respublikanyň binýadyna täze respublikalaryň bina edilmegine üns çekdi. Dünýä türkmenleriniň bu sany ýene geçmişden 20-nji asyryň başlaryna türkmen giňişliginde we Sewitde bolup geçen wakalardan gysgaça söz açýar. Näme üçin Sowet häkimetleri Orta Aziýada Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasyny dargadyp onuň binýadyna Merkezi Aziýa halklarynyň her biriniň öz respublikalaryny döretmegini istedi. Merkezi Aziýa halklarynyň şol döwürler bir suprada jem bolmagy, bir saýywanyň astyna syýasy, sosial, ykdysady we medeni durmuşyny guramalaşdyrmagy kimiň ýa-da kimleriň bähbidine ters geldi. Dünýä türkmenleri şeýle soraklaryň töweregine ýazyjy we synçy Hudaýberdi Harly bilen söhbetdeşlik geçirdi. 20-nji asyryň başlaryna türkmen ülkesinde we Sewitde taryh şertleriň jikme-jikligine, arxiv maglumatlaryna salgylanyp obyektiv göz ýetirmek aňsat däl. Sebäbi döwrüň şertleri barada döwre höküm ýöreden güýçleriň galdyran arxiv materiallaryndan ilmi çeşmelerinden başga garaşsyz çeşmeler köp däl. Şonuň üçin döwrü suratlandyrmak üçin belli bir derejede Sowet döwrüniň çeşmelerinden peýdalanmaly bolýar. Meselem Türkmenistanyň Halk Magarify jurnalynyň 1984-nji ýylyň 9-njy sentýabrda çapdan çykan sanyna şeýle maglumat bar. Rewolýusiýadan ozal türkmen halky 3 bölege bölünip Padşah Russiýanyň Xiva hanlygynyň hemde Buhara emirliginiň sastawyna golgarama ýagdaýyna ýaşaýardy. Türkmenleriň arasynda mätäşlik, hukuksuzlyk, uýuşdan tutma diýen ýaly sowatsuzlyk, her hil agyr keseller höküm sürýärdi. Zähmetkeşler agyr sosial we milli sütem astyna jebir çekýärdiler. Ünsveriň dinleyijiler, bu setirler Sowet döwründe çap edilen Türkmenistanyň Halk Magarify jurnalyndan alınýar. Şonuň üçin onda aýdylanlar halkyň hakyky ýagdaýyny obyektiv şöhlelendirmän biler. Sitataanyň dowamy 1918-nji ýylyň aprelinde ozalky Türkistan general gubernatorlygynyň territoriýasyny içki kontrrewolýusioner hemde burjuaz milletçileri bilen gazaply görüşiň netijesinde Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasy döredildi. Bu paragrafda göz öňünde tutulýan içki kontrrewolýusionerler we burjuaz milletçileri kim? Bu soragyň jogaby barada ýazyjy Hudaýberdi Harlynyň pikirini soradyk. Halk Magarify jurnaly dowam edýär. Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasynyň sastawyna Krasnovodsk, Gyllarbat, Aşgabat, Tejen, Mary, Bayramaly, Guşy etraplaryny öz üçin alýan Zakaspi oblasty da girdi. Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasynyň döredilmegi türkmen halkynyň Sowet milli döwletçiligini döretmek ýolunda öňe edilen uly ädim boldy. Gara Sowet jurnaly şol döwrüň syýasy öwrülşüklerini öwüpdir. Şonuň üçin oňa obyektiv baha bermek kyn ýöne onda aýdylan käbir seneler we ýer atlary şeýle. 1918-1920-nji ýyllarda Orta Aziýada 3 respublika, Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasy, Xarezm we Buhara Halk Sowet Respublikalary döredildi. 1923-nji ýylyň ahyrlaryna 1924-nji ýylyň başlaryna Orta Aziýada milli döwlet bölünşigini geçirmek meselesi öňe sürilip başlandy. Şeýlelikde 1924-nji ýylyň iýun aýyna Russiýanyň Kommunist Bolşewik partiýasy Orta Aziýa respublikalarynyň milli bölünşigi hakyna karar kabul etdi we munyň ideýany geçen gysga wagtyň dowamyna bu kararlar ýerine ýetirildi. Bu ýerde Türkistan ýylene Sewitde ömrü gysga bolan we beýlekady kokon awtonomiýasy bolan Türkistan awtonomiýasy barada däldi. Onuň binýadyna Sowet häkimetleriniň döreden Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasy barada barýar. Her näçe Sowet döwrüne çap edilen Türkmenistanyň Halk Magarify onu gytaklaýyn ikrar etmezlik bilen ýa-da onuň adyny agdamazlyk bilen Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasynyň Rus imperiýasynyň tabynlygyna Türkistan general gubernatorlygynyň binýadyna
döredilendigini aýtsa da, taryh çeşmeler başgaça çemeleşýär. Onuň ömrü gysga bolan Türkistan awtonomiýasynyň binýadyna döredilendigini aýdýar. Sähel ýyza dolansak, Russiýa padşalygy 1865-nji ýylda Daşkent şäherini basyp alyp Kokand hanlygyny boyun egdirýär. Netijede 1867-nji ýylda Rus imperiýasynyň tabynlygyna merkezi Daşkent bolan Türkistan general gubernatorlygy döredilýär. Soňra Buhara emirligi boyun egdirilýär. 1873-nji ýylda Xiva hanlygy Russiýa padşalygyna boyun egdirilýär. Serhet giňemäge dowam edýär. Ýöne 20-nji asyryň 2-nji 10 ýyllygyna Russiýa padşalygynyň çagşymagy bilen Türkistan general gubernatorlygynyň binýadyna 1917-nji ýylyň noýabryna Kokand awtonomiýasy ady bilen hem taryhda galan Türkistan awtonomiýasy döredilýär. Resmi dilleri özbek, kazak, kırgız, täjik we rus dilleri bolan Türkistan awtonomiýasynyň dünýäwi döwlet dolandyrşyny nazarlanlygy, onuň döredilmeginde rol oýnan döwlet adamlarynyň jedidçiler ady bilen ýakyn taryhda ýyl galdyran intellektual akymyň täsirlerinden we hyjularynyň ilham alanlygy barada taryhy maglumatlar bar. Ýöne Türkistan awtonomiýasynyň esaslandyrylmagynyň 3 aý golay wagtdan 1918-nji ýylyň fevralyna Sowet häkimetleri onu basyp alýar we onuň binýadyna Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasyny döredýär. Hudaýberde Sowet çeşmeleri şol döwürler Orta Aziýa adlandyrylan Sewitde Türkistan Respublikasyny dargadyp, onuň binýadyna täze respublikalary döretmek işlerini ýurtda ýaşaýan halklaryň her haýsynyň öz ene diliniň aýratyny bolmagy, olaryň emele gelen öz boluşly taryhy däpleriniň we aýratynlyklarynyň bolmagy bilen düşündirmäge synanypdyr. Aslynda onuň bölünmeginiň aňyrsyna başga nähili taryhy şertler bardy. Indi bir ýerde bir näçe taryhy şertler bar, taryhy ýagdaýlar bar, şoňa seretmek gerek. Döwür aýratynlygy meselem 20-nji asyryň 18-nji ýyly bilen 20-nji asyryň 90-njy ýylynyň arasynda uly tapawut bar. Egerde biz başga bir mysala ýüzlersek, meselem Çekiýa, Sowet Soýuzy döwründe Çekoslowakiýa diýip adlandyrylýardy. Şu Çekoslowakiýa döwleti döredilipdi, respublikasy döredilipdi. Sebäbi şol döwürde 30-njy ýyllarda şu döwlet döredilenini Çekler hem Slovaklar ýaman kiçi milletdi, azlykdy bolar. İkisi birleşende bir döwlet bolup bilýärdiler. Şonuň üçin hem Çek hem Slovaklaryň bilelikde döwlet bolmagy zerurlukdy. Soňky döwürde şol zerurluk aradan aýryldy. Şonuň üçin hem Çekoslowakiýa sosialistik lagerden çykan badyna Çekiýanyň prezidenti Havel tarapyndan Slovak döwletine öz başçylyk berildi. Hem şol döwletiň gurulmagyna şert döredildi, mümkinçilik berildi. Şol döwlet ören parahat ýagdaýda, aýratyn ýagdaýda hiç bir dawasyz gep gurrunsyz öz döwletini döredip bildi. Ýöne munyň özi Çekler bilen Slowaklaryň arasyndaky gatnaşyga beýle bir täsir edenok, barış geliş ören ýygy bu iki döwlet bir-birini aşa gowurýardyr. Şolar ýaly Türkistan döwleti de soňky bölünüşden soň hersi öz döwletini emele getirdi. Şol döwletler häzirki ýagdaýda, häzirki şertde şunyň özüne, öz aralaryna gatnaşyp bilerler, öz ara ykdysady hyzmatdaşlygy ýoly goýup bilerler, syýasat taýdanam, ykdysady taýdanam gatnaşygy ösdürip bilerler. Bu iň goňat mysal Ýewropa Birleşigi bolup durýar. Inni taryhy döwre dolansak, Russiýada Oktyabr rewolýusiýasy diýilýäni, ýagny oktyabr aýynaky döwlet agdarylşy bolup geçipdi, hökümet bolşewikleriň elinedi. Şoň üçin hem Merkezi Aziýada eýem general gubernator ýokdy. General gubernator gönüden göni Russiýanyň padşahyna garaşly bolýar, şoňa degişli bolýar. Ol eýem ýokdy. Padşa 1917-nji ýylyň fevral aýyna köşkden agdaryldy. Şondan soň tä oktyabr aýyny çenli wagtlaryň burjuwa hökümeti boldy. Ýöne Türkistan awtonomiýasynyň, ýagny Kokand awtonomiýasynyň ömrü gysga bolup durgyna berdi. Ol wagtlaryň hökümet döredilenini Türkistan Awtonom Respublikasy diýip döredilýär. Ýöne soňky Sowet tarihçileri onu Kokand Awtonom Respublikasy diýip adlandyrdylar. Sebäbi şeýletmek bilen şol respublikasynyň manysyny, ähmiýetini kiçeltdiler. Ol döwürde Kokand awtonomiýasynyň döredilen döwrüne 17-nji ýylyň ahyrynda, 18-nji ýylyň başynda şeýle bir döwleti döretmek kyndy, mümkin hem däldi. Şonuň üçin Mustafa Çokoy ýaly öňde barçy adamlar awtonom respublikasyny döretdiler. Ýagny şoňa beýleki
birnäçe halklaryň hem milletleriň giýirmegini üpçün edýän döwleti döretdiler. Şol döwletiň düzümini gadaklar, özbekler, täjikler, ermeniler, hatda türkmenler hem bardy. Türkmenlerden Seyitmurat Öwezbay şol döwlete gatnaşdy, şol wagtlaryň hökümetiň harby ministrligine orun aldy. Ýene bir ýagdaý aýtsak, egerde şeýle awtonomiýa döredilmese, Russiýa imperiýasy, Rus imperiýasyndan soňky döwlet başyna gelen burjuwa rewolýusiýasyndan soň döwlet başyna gelen Kerenskiýiň hökümeti Orta Aziýa halklaryna erkinlik hem azatlyk hem bermedi. Ýene bir bellemeli tarapy şol burjuwa hökümetiň ýolbaşçysy Kerenskiy Mustafa Çokoy bilen blok atdyrlar. Mustafa Çokoy onun Orta Aziýa halklaryna belli bir derejede erkinlik bermek sorapdyr. Rus dumasyna da çykyş edip Orta Aziýa halklaryna belli bir derejede garaşsyzlyk berilmegini sorapdyr. Şu meseleni birnäçe gezek öňe sürüpdir. Ýöne ony dinleýän bolmandyr. Şeýle erkinligi ýa-da şeýle garaşsyzlygy Russiýa tarapy bermändir. Şondan soň Kokondda merkezi Kokon şäherinde bolan bir awtonom döwleti döretmegi nazarda tutýarlar. Şol döwleti de döredýärler. Inni şol döwlet elbetde gaty az wagt ýaşady. Ýöne şol döwletiň tejribesini Paris Kommunasy bilen deňat bolar. Sebäbi Paris Kommunasy da bary ýogy 72 gün dowam edipdi. Şol 72 gün bütün dünýä sarsym saldy. Ol taryhyň sahypasyna bir orun aldy. Şolar ýaly Kokon Awtonomiýasy Respublikasy da Orta Aziýa halklarynyň soňraky öz ykballaryny kesgitlemek meselesine ören güýçli täsir etdi. Ýene de bir bellemeli zat bar. Owal başda Orta Aziýa halklarynyň hersiniň öz döwleti bolsun, öz ene dili bolsun, öz paýtagty bolsun diýilen söz şol pikir soň ýüze çykdy. Meselem Orta Aziýa Respublikalaryna milli bölünşik geçirilenine täjikler aýratyn döwlet bolmaly diýilen pikir öňe sürilmedi. Kırgızlar aýratyn döwlet bolmaly diýilen pikir öňe sürilmedi. Bu ýerde esasan Özbegistan bilen Türkmenistany döretdiler. Şonuň bilen birlikde de şol öňden dowam edip gelýän Buhara döwletini ýok etdiler, hem Xiva hanlygyny ýok etdiler. Öňden gelýän şol iki döwleti böldüler. Belli bir bölegi Türkmenistana düşdi, agramly bölegi Özbegistana düşdi. Kokon Awtonom Respublikasy dargadylanyna ilkinji berilen maglumatlarda şol Sowet Gyzyl Goşunyň eskerleri Gyzyl Goşunyň eskerleri diýilýär, o döwürde Gyzyl Goşunyň eskerleri başga egneşik gepdirler, hamana basmaçylar ýaly bolupdyrlar. Şol şekilde de Kokon şäherini hüjüm edipdirler. Sanly wagtyň dowamyna, sanly günüň içinde Kokon şäherini olar duwdagyny edipdirler. Hökümet edarasyny bir targadypdyrlar. Şonu ol başta Sowet häkimiýeti hamana basmaçylar etdi diýip aýtdy. Soňlugy bilen onuň bolşewikler eskerler tarapyndan edilenligi boýun alyp başlandy. Kokon Awtonom Respublikasynyň hökümetine giren adamlar olar dargadylar, gaçdylar, ele düşenlerini atyp ýok etdiler. Şoň bilen birlikde olaryň ýolbaşçysy Mustafa Çokoy köp wagtlar gaçak bolup gezdi. Soňky bir maglumaty görä ol hamana Türkmenistanyň içinden başar ýurda geçipdir Eýrana, onunam Türkiýe geçip gidipdir. Şoň bilen birlikde ýanky bizim ýatlan Seyitmurat Öwezbaýew, olar ýaly adamlar belli bir wagta çenli ýurduň içinde saklanypdyrlar. Mende takyk maglumaty ýok, ýöne 29-njy ýyla çenli bolupdyr. 29-njy ýylda eýen bolşewikler tarapyndan ýygnalyp soňra ýok edilipdir. Ýagny şol Kokon awtonomiýasyna giren, şol awtonomiýa degişli bolan adamlaryň ählisi haýsy milletdenligine garamazdan ýeke-ýekeden ýok edildi. Şonuň izi ýiter ýaly şol awtonomiýany ýatlama ýaly dereje alyp bardylar. Hormatly dinleýijiler, bu söhbetdeşligiň dowamyny gepleşigimiziň öňümüzdäki sanyny dinläp bilersiňiz. Azatlygyň tolkunlaryna galyň.